Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşda baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlary bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede başlaýas. Garaşda baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident boly arkadagy gahrman serdarmyň parasatly ýol başçylygyna alnyp barlaýan işleri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne münasib ýürüler bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýlerini hepden dowamynaky wakalaram tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 30 dekabrda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziyoyewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Gahrman arkadamyz we Özbegistanyň prezidenti birek-biregi täzeýil bilen tüýsürekden utlap, iki ýurdun halklaryna 2025-nji ýylda parakatçylyk, rowaçlyk we mundan beýlegem awadançylyk arzuw etdiler. Portotdan peýdalanyp Özbek lideri hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow mehirli salamyny we ýyňgow arzuwlaryny beýan etdi. Söhbetdeşler soňky ýyllarda iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň kiltaýdan täze derejä çykarlanlygyny kanagatlanma bilen bellediler. Bellenşýär Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasynda hyzmatdaşlyk ugurlaryň giň ýerimini ölçün alýar. Şunu ulanmadyk ägirdil kuwatyň mardygyny taly. Onuň durmuşa geçirmegi özara behwitli hyzmatdaşlyk hasam potulandyrmaga ýardam berer. 31 dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmen halkyny täzeýil bilen utlady. 2024-nji ýyl garaşdy watanymyzyň täze taryhyny halkymyzyň durmuşyny üstünlikleri wesen ýyllaryň biri boldy. Bu ýylda Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň döwletli tutumlary, taryhy başlangyçlary hasam rowaşlandy. Ýurdumyzyň ähli pudoklaryna ul üstünlikler gazanly. 2025-nji ýyl Günnogor müçenamaty boýunça ýylan ýyly. Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kabul edilen kararnamaty esasynda Türkmenistanyň başlangyjy bilen 2025-nji ýyl halkara parakatçylyk we ynşmak ýyly ýyly oglandyryldy. Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 2025-nji ýyl halkara parakatçylyk we ynşmak ýyly ýyly oglandyrmak münasibetli. Täze ýyla ýurdumyzda we dünýä döwletlerini halkara çäreleri giň ýerim bilen geçirirler. Geljek ýyl öwrenmekum taryhy senäni Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň 30 ýyllyk bayramyny ýokary derejede belläp geçer. Biz bütün dünýäde parakatçylyk we ynşmak potulandyrmak, durnukly ösüş maksatlaryny ýetmek ugruna alyp barýan işlerimizi mundan beýlegem dowam etdirer. Hoş niyetli arzu umidler bilen garşalan täze ýylymyzam ul rowançlyklaryň, täze üstünlikleriň ýyly bolar. Bu belen sepetleri ýetmekde halkymyzyň gujur gaýratyny, tutan ýeli zähmetini bil baglaýas. Merdan halkymyz bilen geljek ýyllarda edil watanymyzy bagtyarlyň we rowançlyň mekany urmak ugruna ihlas bilen zähmet çeker. Şu portatda siziň ekliňizde berkjan saglygyny we täze üstünlikler arzuw edýän. Täze ýyl ýer ýüzüne parakatçylygyň, awadançylygyň, ynançmagyň, rızkyl bereketiň ýyly bolsun. Hemişe maşgaly ojaklaryňyzda agdy berlik, döwletlik ýar bolsun. Bagtyar günler dowam bolsun. Täze 2025-nji ýylyňyz gutly bolsun diýip, hormatly prezidentimiz ýaňşy arzuwlaryny beýan etdi. 3-nji ýanwarda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda döwlet durmuşynyň bir näçe meselelerini garaldy. Ilki bilen mejlisiň başlygy Gulman söz berildi. Ol milli kanunçylygymyň beýlegem kämilleşdirmek boýunça ýerine ýetirilýän işler barada maglumat berdi. Hormatly prezidentimiň öňde goýan wezipelerini ugranyp, döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşynyň ileri tutilýän ugurlaryny hukuk taýdan üpçün etmäge gönükdirilen täze kanun tasdimalaryny taýýarlamak boýunça işler dowam edýär. Şonuň bilen birlikde hereket edýän kanunçylyk namalaryna döwrewap ütkötmeleri hemde goşmaçylary girmek bilen baglanşykly işler alınıp barylýar. Döwlet başlanmady Serdar Berdimuhammedow häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelýän döwletimiziň täze kanun tasdimalaryny işläp taýýarlamak boýunça alınıp barýan işleri mundan beýlegem dowam etmek möhümdigini belledi. Soňra gün tertibindäki meseleler boýunça hatawatlar diňlendi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda ykdysady durnukly üpçün etmegiň, hemde sanly ykdysadyty mundan beýlegem ösdürmegiň, ýurdumyzyň we sewitleriň durmuş ykdysady ötüşini, pudoklaryň mali ykdysady ýagdaýyny seljermegiň, döwlet budjetiniň üstünlikli ýerine ýetirilmegini gazanmagyň möhüm talap bolup durýanyny belledi. Döwlet başlanymyz ykdysadyýet, mali we bank toplamynyň iş meýilnamalaryny makullap, bu ugurda degişli işler geçirmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz Neftkant pudogynyň milli ykdysadiyetimiziň möhüm pudoklarynyň biri bolup durýanyny inşekdi. We şonuň bilen malykda pudogyň kärhanlarynyň önümçilik kuwatyny artdyrmagy, döwrewap tehnologiýalar ornaşdyrmagy we toplumdan çäreler geçirmegi dowam etmegiň zerurdygyny belledi.
Döwlet başlarmada neft gaz toplumynyň iş meýilnamalaryny makullap, bu wagtda degişli işler geçirmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz owa hojalyk bodugyny toplumdan ösürmegi, onuň maddi enjamlaryny binýadyny puhtalandyrmagy dowam etmegi möhümdigini bellädi. Hemde budok boýunça önümçiliň möşürlerini artdyrmak we kiýilini gowlandyrmak bilen bagly meseleleri hemişe üns merkezine saklamak tapşyrdy. Döwlet başlarymyz owa hojalyk budok boýunça 2025-nji ýyl üçin iş meýilnamalaryny makullap, bu orada degişli işler geçirmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz guruluş budogyny göz tutulan işleriň ýerine ýetirilişine berk gödäwçilik etmeň. Senat budogynyň guruluşyk önümleriniň öndürilişiniň möçberlerini artdyrmaň we budoga sanly ykdysadyty ornaşdyrmaň. Hemde kärhanlaryň dolu güýjüni işlemeklerini gadanmak üçin zerur şäherler görmeň möhümdigini bellädi. Şeýlede döwlet başlarymyz energetika budogynyň maddi enjamlaryny binýadyny hasam kämilleşdirmeň, önümçilige täze döwrewap teknologiýalar ornaşdyrmaň zerurdygyny atab, guruluşyk we senat toplumynyň hemde Aşgabat şäheriniň häkimliginiň iş meýilnamalaryny makullady we bu orada degişli işler geçirmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz sowda toplumynyň öňünde durýan wezipeler üstünlikli durmuşa geçirmeň, içerki bazarlarda halkyň sarp edýän haritlarynyň bolçulugyny döretmeň, sanly ykdysadyty we elektron sowdany ösdürmek boýunça alınıp barlayan işler dowam etmeň möhümdigini çekdi. Döwlet başlarymyz dokma finatynyň kärhanlarynyň önümçilik kuwatlyklaryny dolu we netijeli ulanmaň zerurdygyny belläp, sowda toplumynyň iş meýilnamalaryny makullady we bu wagtda degişli işler geçirmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz halkara medeni hyzmatdaşlyk we syýahatçylyk ösdürmek boýunça alınıp barlayan işleri ýezgiderli üns merkezine saklamagy, medeni mirasymyzy öwrenmek hemde taryhy medeni ýadygärliklerdi keltmek işlerini dowam etmegi tapşyrdy. Şeýlede döwlet başlarymyz 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we ynanşmak ýerleýilip yglandyrmak münasibetli geçiriljek medeni şäherlere gowy taýýarlyk görmeň möhümdigini belläp, medeniyet ulgamynyň iş meýilnamalaryny makullady we bu orada degişli işler geçirmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz mundan beýlegim ilmli, bilimli nesli terbiýelemegi, bilim ulgamynyň maddi enjamlaryny binýadyny berkitmege gaýratyn ähmiýet bermeň, saglyk goraş ulgamynyň işini kämilleşdirmek, beden terbiýany we sporty ösdürmek boýunça maksatnamaly işleri berk gödäwçilik etmeň möhümdigini bellädi. Döwlet başlarymyz ilim, bilim, saglyk goraş, sport ulgamlarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň iş meýilnamalaryny makullap, bu orada degişli işler geçirmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň beýtaraplygy we parahatçylyk feýjiligi esaslanýan daşary syýasat alyp barýanyny, garaşsyz watanymyzda adam hukuklarynyň we azatlyklarynyň üpçün edilmegine gönükdirilen toplumlaryň işleriň durmuşa geçirilýändigini bellädi. Adam sowdasy dünýäde ören wajyp hemde ýetim meseleleň ýerdir. Şoň göräde biziň ýurdumyz adam sowdasyna garşy görüşmek we onuň öňüni almak boýunça dünýä bileşigi bilen utgoşukly işler alyp barmaly. Döwlet başlarymyz bular barada aýtmak bilen Türkmenistany adam sowdasyna garşy hereket etmek boýunça 2025-2029-njy ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasyny makullady. Hemde degişli işler geçirmegi tapşyrdy. Döwlet başlarymyz milli ulug kommunikasiýalar toplumynyň işini döwrüň talabyna laýyk guramak üçin degişli işler alyp barmagyň, ulug üpçünçilik ulgamlaryny dolu güýjüni işletmek üçin zerur işler dowam etmeň. Bu orada toplumlaryň işine sanly ulgam ornaşdyrmagy we halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmege gaýratyn ähmiýet bermeň zerurdygyny bellädi. Hormatly prezidentimiz ulug we kommunikasiýalar toplumynyň iş meýilnamalaryny makullap, bu wagtda degişli işler geçirmegi tapşyrdy. Döwlet başlarymyz ministrler kabinetiniň agdalaryny ýüzlenip 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we ynanşmak ýerleýilip yglandyrylandygyny we şu ýyl ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplygynyň 30 ýyllygynyň giňden bellenip geçiljekdigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz bu şany sene münasibetli ýurdumyzda we dünýä döwletleriniň birnäçe halkara şäherleriniň geçirilmeginiň meýilleşdirilýändigini belläp, gözüňde tutulýan halkara şäherlerini ýokary derejede we guramaçylyk geçirmek maksady bilen 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we ynanşmak ýerleýilip yglandyrylmegi we Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň 30 ýyly münasibetli şäherleri ýokary derejede geçirmek boýunça guramaçylyk döwlet toporuny döretmek hakynda resminama gol çekdi. Meclisde şeýlede döwlet durmuşyny degişli birnäçe beýleki meseleleri seredildi we olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň sanly ulga markaly geçirilen meclisini jemläp, hemmeleri berkşan saglygyny, maşgala awadançylygyny, berkarar watanymyzyň gülläp ösmek uğruna alyp barýan işlerini ul üstünlikleri ardy etdi. Hepden möhüm wakalary hormatly prezidentimizin ýyl ýurt bähwetli işleriniň rowanşanýanyny, watanymyzyň ähli wagtda ýokary depgilerde ösýändigini aşkar etdi.
Hormat prezident bilen döredip berýän ajaýyp mümkinçilik şertleriniň netijeli peýdalanýan ýurdumyzyň telekeşleri dürli urgamlarda alınıp barlayan işleň depkinni barha güýçlendirýär. Netijede işe girdilýän ýyldysxanalaryň sany barha köpelýär. Şolaryň arasynda Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeşler Birleşmesiniň azaty bolan Altyn Tuğ guruluşy hususy kärhanasy bar. Onuň Daşyk welaýatynyň Şawat etrawynyň şäherine ýerleşýän ýyldysxanasynda durmuşa geçirilýän işler ýürüýte bellenmäge münasipdir. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylyna Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeşler Birleşmesiniň azaty bolan Altyn Tuğ guruluşy hususy kärhanasynyň telekeşleri özleriniň agdy birlikli çekýän zähmetleriniň miýgüsini görüp, täze üstünliklere tarap barýarlar. Ýyldysxana bir neçe bölümden ibaret bolup, onu işleri ýokary derejede we almy esasy gurmak üçin ähli şertleri gözeňde tutulandyr. Bu ýerde köp meşhurdy hasly önürliýe ekinleri suwarmak, imitlenirmek, howasyny çarşmak işleri kompýuterler arkaly ýerine ýetirilýär. Daýhançylygyň milli ýürürlüğiniň häzirki zamany almatseniki usullary bilen utgaşdyrylmagy ýyldysxananyň has köp hemde ekologiýa taýdyny arasy önümleriniň önürilmegine şertdir diýär. Ýyldysxananyň ýokary kirli pomidor önümleriniň ila tarapyndan aýratyny islew bilen alynýan anamy bellemek has ýakymly. Bu ýyldysxanada ornaşdyrylan häzirki zamany ösün kämil enjamlary kärhananyň zähmetli işgärleriniň ýokary hasyl almaklaryna mümkinçilik berýär. Ýyldysxanada ýetişdirilýän ýokary hili pomidor önümleri welaýatyň bazarlaryna, şoňýalamy paýtagtymyň ýaşajylaryna uradylýar. Ýyldysxananyň önümleriniň uly bölüginiň daşary ýurtlary eksport edilýänini bellemek gerek. Şu mewsümde oň meçhuri hasam artdyrylar. Yetişen pomidorun hasyly hepdede bir gedek ýygnalýar. Ýergelene bellemeli zat olan bolsa ýyldysxanada pomidorun ýokary görnüşleriniň ýetişdirilýänligidir. Bu ýerde ýetişdirilýän didim pomidor hasyllarynyň barha köpelýänini bellemek gerek. Ýyldysxanadaky ýeterlik mukdardaky howa şertleriniň bolmagy pomidor ekiniň gadaly ösmek üçin hem şertdir diýär. Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeşler Partiýasynyň Daşyk welaýat komissiyasiniň hemde Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Daşyk welaýat komissiyasiniň işgärleri bu ýyldysxana gelip, hunarmenler bilen ýygy-ýygydan duşup durmagy, bu ýyldysxananyň işiniň hasam ilerlemegine özüniň oňaýyn täsirini ýetirýär. Toý saçaklarynyň, naz-nomatlarynyň ýylyň ähli pasynda şeýle ajaýyp önümler bilen üstüniň ýetirilmegi gowunurjy ýagdaýdyr. Göwnüňi göterýän pomidor hatarlaryny synlarynda bu ýerdäki hunarmenläň zähmetiniň ýerine düşýänine gowunjyň artýar. Suwaryş, imetleniş hemde gödäwçilik etmek işleri diýseň göwnüjy alınıp barlýar. Hususy kärhananyň telekeşleriniň zähmetlerini ýokymly pomidor hasylynyň ýetişdirilmegi üçin ähli mümkinçilikler we şertleri döredilendir. Gyş pasynyň häzirki günlerde gadanlýan netijeleri diýseň gowunurjydyr. Bu bolsa toý saçaklarynyň ýokymly önümler bilen dogry boljakdygyna geçýär. Döredilýän şertler hemde mümkinçilikler üçin ýyldysxananyň işgärleri türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda hemde hormatly prezident boldy. Arkadagy gahrman serdarmyda alkyş we hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylyna hususiýetçilik başlanyşlaryny gollamak, bu pudogy mundan elegim ösürmek, kämilleşdirmek hemde dogry wagtlaşdyrmak, ýylatyň işlerini üçinçiligini ýokarlandyrmak, hormatly prezident bilen alyp barýan durmuş ugurly syýasatynyň eler tutulýan ugurlarynyň biridir. Bu wagtda durmuşa geçirilýän oňaýyn şäherleri iş ugurlaryny ýokary netijelere gadanmaklaryna giň mümkinçilik açýar. Şol mümkinçiliklerden ýerlikli peýdaranyp, halkymyzyň kandidatyr önümlerini bolan uly islegini kanagatlandyrýan Ahir welaýatynyň Akbudy etrawynyň şäherine ýerleşýän Altyn Açar Söwda Öýi Hojalyk Jemgyýeti öz önerýän kandidatyr önümleri bilen bu ulgamyň ösmegine goşunt goşýan kärhanalaryň biridir. Berkalar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne hormatly prezident boly arkadagy gahrman serdarmyň ýol başlygynda döwlet tarapyndan berilýän kömek duraglygynyň netijesinde hususiýetçilemede ak bazarlamady halkyň günnelik sarp edýän azyk önümler bilen üpçün etmek üçin ihlasy zähmet çekýärler. Çekýän ihlasy zähmetleriň kemal tapýan Altyn Açar Söwda Öýi Hojalyk Jemgyýetiniň işgärleriniň alyp barýan işleri barha ilerleýär.
Ahıl ulaytynyň Akbuly etrafynyň şäherine ýerleşen Türkmenistanyň Senegatçylar we Telekäççiler birleşmesiniň agzaty bolan bu hoşuluk jemgyýetine kandidatyr önümleriniň 30 uly görnüşi taýýarlanýar. Özüniň datly kandidatyr önümleri bilen halkymyzyň arasyna adygan bu hoşuluk jemgyýetinde 30dan gowrak adam zähmet çekýär. Kandidatyr önümleri üçin gerek bolany agyny güneşli diýermizde ösürilip ýetişdirilen bereketli buğdaýymyzdan alynýar. Arasaçylyk kadrlaryna aýratyn gödäwçilik diýen bu hoşuluk jemgyýetinde işleňe sadaşykly alınıp barylmak üçin tejribeli işgärleň gödäwçiligini döwrüp enjamlanan kömegi bilen ilki ugun elenýär. Soňra her bir kandidatyr önümi özi bişiriliş aýratynlygyna görä gerekli goşunlary goşulyp garylýar, ýaýylýar hemde bişirilýär. Şol bişirilýän kandidatyr önümlerini ýyla tarasyna aýratyn isleg bildirilýär. Bulardan başga da bu ýerde buyurmalary esasyna dürli ölçekde tortlaryň bişirilýär. Durmuş ýaş toýlarynyň, bayramçylyk saçaklarynyň esasy şirin nymaty bolan bu tortlaryň bedegi aýratynlyklaryna müşteriniň öz islegine görä ýerine ýetirilýär. Datly kandidatyr önümlerine bolan islegiň gün saýyny artmagy bu ýerde zähmet çeken ustad hünärmenler öz işlerini uly höwes bilen ýerine ýetirýändiklaryny hemde bu ýerde öz tejribelerini artdyryp täzeden-täze kandidatyr önümlerini halka hödürli ýanlyklaryny habar berýär. Altyn açary sewda we hoşuluk jemgyýetine häzirki wagtda önüm daşymagy ýüretirýän awtologlaryň bir neçesi hereket edýär. Önümçilik kuwaty bir aýda 4 tonnadan gowrak bişirilýän kandidatyr önümleri şol awtologlary arkaly paýtagtymyzda Aşgabat şäheriniň bir neçe gün jogyna ýerleşýän bu hoşuluk jemgyýetine degişli bolan çaýhanlary we sewda nukatlaryna bökdenişli ýetirilýär hem müşterileri hödürlenýär. Hoşuluk jemgyýetiniň agzybir işgärleri özlerine uly mümkinçilikleri döretip berýän hormatly prezident we hemde Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda tüý sürekden alkyş edip janlarynyň sag ömürleriniň uzak el ýurt bähretli hemde umumy adamzady ähmiýetli işleriniň hasamy rowaşlanmagyny arzu edýärler. Hormatly prezident bilen parasatly ýol başlygyny edildiýärmizde daşky şow goramak, oňa tebigy baýlyklaryny aýap saklamak hemde rejeli peýdalanmak barada beýmeçhur işler amal aşyrylýar. Şeýle işlerden ruhlanýan Türkmenistanyň daşky şow goramak ministrlerining Balkan vilayatyndaky Sünt Hasarda döwlet tebigy gorahanasynyň hünärmenleri tebigatymyzy gorap saklamakda, ony rejeli peýdalanmakda hemde almy esasy baýlaşdyrmakda tutan ýerli işleri bitirýärler. Köpetdağın günorta gün batar şäherlerine ýerleşýän Sünt Hasarda döwlet tebigy gorahanasy özüne ýurdumyzdaky ösümlikleriň ähli görnüşleriniň deň ýarsyna golaýyny jemleýänligi bilen tapawutlanýar. Günbatar köpetdağın eko ulgamlaryny köp tarapyny öwrenmek, gorap saklamak maksady bilen 1979-njy ýylda döredilen Sünt Hasarda döwlet tebigy gorahanasynyň esasy wezipesi. Bu ýerdäki ösümlikleri haýwanat dünýäsine degişli dağ tekesiniň, dağ goşunyň, jereniň, gulanyň, turajyň we beýleki gymmatly haýwanlaryň görnüşleriniň sanyny dikeltmek, goruş usullaryny we biologiýasyny öwrenmekden ibaratdyr. Ahly vilayatynyň Beherden Balkan vilayatynyň Gydylarbat hemde Mawtumly etraplarynyň şäherlerine ýerleşýän Sünt Hasarda döwlet tebigy gorahanasynyň umumy meýdany 30 000 hektardan geçýär. Ol merkezi, aýdary we çenleri bölümlerinden ibarat bolup, ol bölümleri biri-birine 50 kilometr töweregi daşlykda ýerleşýär. Sünt we Hasar daglaryny Köse dagynyň bir bölümini öz içine alýan merkezi bölümiň iň belent ýeri deňiz derejesinden 1638 metre ýetýär. Ol Hasar dagydyr. Gorahanyň çägini ösýän Arça, Kerkaw dagdan Garagaç, Seri, Torongy, Söwüt, Nar, Pisse, Hoz, Çınar, Injir, Armut, alma esasy tokoy emele getirje agaçlardyr. Ýeri gelene bellese gahrman arkadamyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ensiklopediýa kitaplaryny görkezelen merhemlik ösümlikleriň 423-si günden güne Sünt Hasarda döwlet tebigy gorahanasyna duş gelýär. Gorahanada duş gelýän oňurwasy jandarlaryň sany 2400-e barabardyr. Şeýle bu ýerde sürünjileň 37 görnüşine duş gelmek bolýar. Gorahanada gabat gelýän guşlaryň 160 görnüşinden 10-si süýdendirjileň 15-si ýyrtyjy haýwanlardan dağ pişigi, gunnaz, aýryk, umgo, jeren, gulan Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilendir.
Goruxanada hemem oňa galtaşan sebäpde tebigy toplumlary öwrenmek, dikeltmek we gorap saklamak boýunça möhüm şäherlere ýygy dal geçirilýär. Aslynda bu täsin goruxany ýurdumyzyň günwatar sebäpdiniň tebigatyny öwrenmek boýunça almy merkezi bolup durýar. Goruxananyň almy bölüminde howany, suwlary, topragy, ösümlik we haýwanat dünýäsini öwrenmek boýunça geçirilýän işler bir purtadam togtadylmaýar. Geçirilýän almy işleň netijesinde ýürüte tebigat ýyly ýazgysy taýýarlanýar. Şoň netijesinde taýýarlanan günwatar köpekdagyň tebigaty we günwatar köpekdagyň ösümlik we haýwanat dünýäsi atly iki sany kitapda 86 maşgaly 560 uruwa degişli bolan 1266 sany ösümlik hasaba alınanlar. Goruxananyň merkezi mülkündäki biýodurlugy köpeldiş bölümine turagy we sülgüni köpeltmek işi ýoly goýlandyr. Bu ýerde seyrek duş gelýän haýwandary emeli usuly köpeldip, tokoýlara goýbermek işine de aýratyny ünsürlýär. Halkara paraxaçylyk we ynanşmak ýylyny ruh bilen garşylan Sünt Hatarda döwlet tebi goruxananyň hünärmenleri ýurdumyzyň daşky uşagyny goramak baradaky insan perwer syýasaty amala aşyrýan türkmen halkynyň milli lideri, gahrymany arkadamyda hemde hormatly prezident body. Arkadagly gahrman serdarmyda alkyşlaryny beýan edýärler. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne milli medeniýetimizde dep desurlamada, milli gymmatlyklamada hemde pederlemeden ihlasy siňdirlip, sünnälenip sunugat derejesinde kemilleşdirilen nusuluk milli mirasymyzda giň işleýini ünsürlip, aýratyn ulusar pogoýlýar. Biziň döwrümizde ýetirilene milli gymmatlyklaryň arasynda halkymyzyň medeniýetiniň aýrylmady bölegi hasaplanýan, asyrlaryň çuňluklarynyň göz başalýan saz gurallarymyzdan görkezmek bolar. Saz gurallaryndan iň gadymlarynyň biri gargy tüýdügidir. Häzirki döwürde gargy tüýdüginiň öz boşly ýakymly owazy türkmen aýdym saz sunugatynyň gadymyetden ýaň salýan nusuluk sazlarynyň hataryna milli medeniýetimizde bezep hemde baýlaşdyryp ajaýyp öwüşgün çaýýar. Mälim bolşaly milli medeniýetimiz taryhynyň dörli döwürlerine şany üsüşleri başdan geçirip, halkymyz uly meşgullyga eýe bolan saz gurallarynyň 72-sini döredipdir. Şolardan iň gadymysy gargy tüýdügidir. Muňa bolsa ýurdumyzda geçirilen arkeologik gazyw agtarış işlerem aýdyn güwä geçýär. Gargy tüýdügi 80-85 sm uzunlukda kesilen gamyşdan taýýarlanýar. Häzirki döwürde bu saz gurallaryna bolan galaklanma hemde höwes hasy artyp, çeper höwetçilerin arasyna giňden ýaýrady. Ýurdumyzyň Lewap vilayetinde gargy tüýdügini ýaş nesillere ýetirmekde, milli medeniýetimizi, mirasymyzy wagt etmekde uly işler anyp barlýar. Hususan welaýatyň Saýyt etrawyna gargy tüýdügini taýýarlamakda halifa şäherlik ýoly bilen oň ýasalış sırlaryny üflenip çalmak aýratynlyklaryny öwrenmekde netijeli işler anyp barlýar. Halifalar şähertlerine gargy tüýdüginiň aýratynlyklaryny öwredenlerine ony ýasamak üçin taýlanyp alýan gamaşlaryň görnüşi, sesiň sağlaşygyna, saz guralynyň ölçegine bildirilýän talaplar taýýarlanşy, beýleki üflenip çalynýan saz gurallarynyň oň artykmaçlygy hakynda gymmatly maglumatlarny berýärler. Esretli zamanamızda milli medeniýetimizi öwrenmäk hemde asyrlar aşyp miras galan ajaýyplyklarymy gorap saklamaga, geljeki nesillerimize ýitirmäge we dünýä ýaýmaga döredilýän mümkinçilikler üçin bagtyar halkymyz Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda we hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hoşalyk we alkyş sözlerini aýdýarlar. Täze 2025-nji halkara paraxaçylyk we ynanşmak ýylynyň bayramçylyk şäherleri ýokary ruh bilen besenýär. Körpe nesliň gatnaşmagyna geçirilýän bu bayram ýurdumyzyň taryhyna öz otýarly döwlet ötüşiniň ýolunaky täze sahypany açýar. Ýurdumyzda ýaýlanýan täze il bayramçylygy ýokary galkynşy iyi bolýar. Bu ýerde gurulýan dawrlara mekdep okuwçylary uly ruhlanlyk bilen gatnaşýarlar. Täze 2025-nji halkara paraxaçylyk we ynanşmak ýylynyň bayramçylyk şäheresi şatlyň watanymyzyň ähli ururdaky ösüşleriniň, hormatly prezidentimiziň ýyly ýurt ýahwitli işleriniň üstünlikleri üsenýänliginiň öz bolşy dawrlanmasydyr. Dawrlardaky şatlyk täze ile bagşlanan aýdymdyr goşuklaryň ýerine ýetirilişi watan söýji ýaş nesilleriň kemali ýedýäniň suwd edýär. Bilim we medeniýet ministrlikleri tarapyndan jemgyýetçilik guramalarynyň gatnaşmaklaryna geçirilýän bayramçylyk dawrlarynyň izleri häsiýeti eýe bolmagy okuwçylaryň çağlaryň durmuşyna ýatdan çykmajak waka öwrülýär. Ol geljegimiz bolan ýaş nesilleriň terbiýesine, okuwlaryna oňaýly täsir edýär. Dawrly çykyşlar, ýanglanan aýdymlar, ýerine ýetirilen tanslar şany bayramçylyk bilen aýrylmaly baglanşykly boldy.
Hormatly prezidentimiň beýik işleri watanymyzyň güllläp ösmegine, türkmen halkynyň eşeretli durmuşda ýaşamagyna gönükdirilen düýpli özgürlükler dawarlaryň içinden erşargyş bolup geçdi. Mekdep okuwçylarynyň şahatlygy güllýän watanymyza, hormatly prezidentimize gahrman hydamyzy bolan büýsünçi alamatlanyrýar. Yurdumuzda körpelerin geljekde öz watan üçin peýdaly bolup biljek akally we bilimli adamlar bolup yetişmeklerini gazanmak maksady bilen olaryň bagtyar çağalaryny üpçüntmek üçin ähli şertler dördüldi. Täze il bayramyna başlanan dawarlar hemmeler şatlyk bilen gurşa alýar. Ýokary ruhunetlige senýän dawarly şäherler raýatlamyň bagtyarlarynyň aýdyň nişanlary. Täze il bayramynyň ruhunetlige senýän dawarlary hormatly prezidentimiziň beýik özgürlükleri netijesinde ýurdumyzda ýetilýän bilen sepkitleriň öz bolşy beýany urlýar. Hormatly şerhäder orta ýapaşymyzda hepden dowamyna garaşylýan howa bardy. Ýurdumyzyň gidrometeorologiýa bardaky gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam elik edidiylaşlar, hormatly ýaşlar, bilçiňizde ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň uly çyly dogry dowam edýär. Mähriban adamlar gelingen bolsa ýanwar aýynyň 6-syndan ýanwar aýynyň 12-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepdeniň birinji ýarymynda ýurdumyzyň çäýini Demiraz günetardan çyl howa akylynyň arlaşmagy netijesinde diýarymyzyň balkany we daşary welaýetlerine ýakşy ýamany şeýle-de howanyň gejenki temperaturlarynyň hepden ortasynda azkem feselmegine garaşylýar. Has dakygy. Ýurdumyzyň balkany welaýetine üýtgäp duran bulutly howa bolup hepdeniň birinji ýarymynda ýagyş ýagar. Demiraz günetardan gün orta günnäge ogruny üýtgedýän tezligi sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şemalyň üsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 4 gradus sowukdan 1-6 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerini 9-14 gradus, welaýetyň kenaraka etraplaryna 6-11 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahyl welaýetyne üýtgäp duran bulutly howa bolup, Demiraz günetardan gün orta günnäge ogruny üýtgedýän tezligi sekundda 8-13-den 11-16 metr etýän şemalyň üsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 1-6 gradus sowukdan 6 gradusga çenli maýyl, gündüzlerini 3-8 gradusdan 16 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýetyne üýtgäp duran bulutly howa bolup, gün orta günnägerden Demiraz günnätary ogruny üýtgedýän tezligi sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şemalyň üsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 1-6 gradus sowukdan 5 gradusga çenli maýyl, gündüzlerini 1-6 gradusdan 14 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Ulap welaýetyne üýtgäp duran bulutly howa bolup, gün orta günnägerden Demiraz günnätary ogruny üýtgedýän tezligi sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şemalyň üsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 1-6 gradus sowukdan 6 gradusga çenli maýyl, gündüzlerini 0-5 gradusdan 13 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Daşary welaýetyne üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň birinji ýarymynda ýagyş ýagar. Demiraz günetardan gün orta günnäge ogruny üýtgedýän tezligi sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şemalyň üsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 3-8 gradus sowukdan 4 gradusga çenli maýyl, gündüzlerini 3 gradus sowukdan 4-9 gradus aralygyna maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtyň Aşgabatda üýtgäp duran bulutly howa bolup, Demiraz günetardan gün orta günnäge ogruny üýtgedýän tezligi sekundda 10-12-den 13-15 metr etýän şemalyň üsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 2-4 gradus sowukdan 4 gradusga çenli maýyl, gündüzlerini 4-6 gradusdan 14 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýaşlar, ýurdum boýunça ýanwar aýynyň 6-synda magnit aýdysasyň gowşak gaýda saklanmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz ýanwar aýynyň 6-syndan ýanwar aýynyň 12-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış boluňuz. Eziz watandaşlar, gyş pasyny howanyň üýtgäp durýanlygyny nazara alyp, paslaň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk düzgünlerini berjay etmegi de maslahat berýär. Bular berjay etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar şoňdan watan habarlary peşimizde jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär we senýär. Ähli ötüşleň ödenine bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şenler. Hoşsa boluň edidilleşer.